Hormat Prezidentimiň parasat yol başçylygyny beýtarap Turkmenistan giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ödünüň daşary syýasy strategiýasynyň ileri tutulýan uğurlar hökmünde kesgitläp dünýäniň köp sanly döwletleri bilen syýasy, sowda ykdysady we insanperwer medeni gatnaşyklary işleňişdirýär hemde netijeli hyzmatdaşlygyň çägini ýygyderlik ýeňeldiýär. Şuňlar onlaýn görnüşinde geçirilýän duşluklara we halkara forumlaryna Türkmen wekiliýetiniň sanly ulgamy arkaly wekilçilik etmegem munyň aýdyň suwutnamasy. Turkmenistan'ın Daşary işler ministri sanly wizaratnaşyk ulgamy arkaly Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Helga Schmidt bilen duşdy. Duşuň başyna Turkmenistan'ın Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy bilen hyzmatdaşlygynyň häzirki ýagdaýy we geljegi aralyp maslahatlaşyldy. Üç ölçegi esasyna bilelikdäki hereketleri durmuşa geçirmek boýunça işleň pikir alşyldy. Tebitde howpsuzlygy üpçün etmek, şol sana terrorçylygy, neşe terişdeleriniň beýkanun dolanşygyna we adam sewdasyna garşy göreşmek babatynda hyzmatdaşlygy jikmejik seredirli. Owan meselelerim agdalyp geçildi. Türkmenistan we dostlukly goňşy ýurdun hemme taraplaryň dikeldilmegine, iri energiýa uly we aragatnaşyk taslamalarına hereketlendirji güýç hökmüne garaýan beýan edildi. Duşlukda energiýa howpsuzlygy we durnukly uly ulgamynyň meselleri aralyp maslahatlaşyldy. Şeýlede duşlukda uly we ekologiýa howpsuzlygy boýunça özara hereketleri giňeltmegiň meselleri aralyp maslahatlaşyldy. Bu babata Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Hazar deňiz sebitinde ýaşyl portlaň we özara baglanşygyň ösüşine ýardam bermek taslamasynyň ähmiýeti bellenildi. Duşlukda Türkmenistana häzirki zaman sanyny köpçüliklerini habar beriş terişdelerini ornaşdyrmak babatda bilelikdäki başlangyçlar we taslamary ösürmekde. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň möhüm orny beýan edildi.